Yusupcan. Oğlum otogda ne deyipsiňle egleşiklen? Han gelen ýygnaşdyrany? Ece, eşiklerimi yığınlaştırsam pul vereceğim ve Ece, bordu aýdy. Ece, pul verecek diýäý. Hani gowy ýygnaşdyrsam borda bereýir. Sağ ol Ece. Yok. Ece, eşiklerimi yığınap boldum. Tuvalam oğlum, ýöne todalarına maýyrda. Ece, men todan näçe baýraýyn? Uy, todan sorçy bilen şona bilen okmy. Bilýän Ece, sen maňa pul berjekmi? Men ejemde näçe man dalmaly boldum ay? Eşiklen baýran üçine 1 manat. Otogarsalan üçine 1 manat. Şunu ýadymda çykansa eşiklerimi ýygnanym üçin 1 manat. Arysalanym üçin 1 manat. 2 manat daha barly. Indi ne edip köp pul kazansam ka? Dübillere gideyim. Ece, dübillere gideyim mi? Bor oğlum, ak gide. Dübilleri üçün 2 manat. 1, 2, 5. Yine burada atmalı. Ece, başka devam edeyim. Bol oğlum ýadadın aýdy sen. Yo, Ece, işletim gelýär. Şeýle işläsiň gelýärdi, hala gapgaçlar dur, bar oğlum şoňa. Gapgaçları ýuwanym üçin 3 manat. Ece, Haw balam. hormatly Ejemcan. Sizin şu näçe manat berýäňiz bardygyny bilýäňizmi? Be? Onda oğluňyzy ünslendiňler. Eşiklerimi ýygnanym üçin 1 manat. Otogarasalarym üçin 1 manat. Onsoň? Dübillere gidenim üçin olsa 2 manat. Asyr şeýlemi? En gymmaty bolsa gapgaç ýywanym üçin 3 manat. Berýäňizi iş stolumyň üstüne goýup bilýäňiz.
Yusufcan? İzi verin getirdim mi? Mehriban balam Yusufcan, seni 9 ay govrabda götürdüm. Muğut seni iydirdim, içirdim. Muğut ısır kavlan vaxtın seni Luqman'a ekittim. Muğut senin için gecelerine yatmadım. Muğut senin eşiklerini ütükledim. Muğut ve en mühimi hem seni tutuş durkun bilen söydüm. Bunların hemmesi muhtuna bağlan. İçime sen kovar yani bağışla.